Lebap welaýatynyň Sayet etrawyna güýje daralarynyň wekilleri Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlaryň ýakyn dogan garandaşlarynyň öýlerine aýlanyp, olaryň sim kartalaryny we telefonlaryny toplaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň regionaky çeşmesi howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertine habar berýär. Onuň maglumatyna görä bu çäreleri Sayet etrawynyň polisiýa hemde milli howpsuzlyk edaralary gatnaşýar. Sayet etrawyna güýje daralarynyň wekilleri Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlaryň ýakyn dogan garandaşlarynyň öýlerine aýlanyp olara degişli maglumat soraýar. Polisiýa we milli howpsuzlygyň işgärleri doganyň ýa-da ogul gyzyň Türkiýede näme iş edýär? Habarlaşýarmy? Näçe pul berýär? Sim kartyňyzy ýa-da telefonuňyzy beriň. Biz 5-10 günläp barlajak diýerler diýip Azatlygyň çeşmesi aýdýar. Çeşmeniň sözlerine görä telefonlary ýa-da sim kartlary güýje daralar tarapyndan 15 gün töweregi ozul alınıp gidilen adamlar var. Ýöne olar hinisem ýygyna gaýtarylmandyr. Çeşmeniň maglumatyna görä yerli ýaşaýjylar raýat eşiginde öýme-öý aýlanyp sim karty we telefon çöpleýän adamlaryň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri diýen aýdýarlar. Halkara hukuk toparlar Türkmenistana raýat azatlyklarynyň kemsedilmegini ilgiderli tanqid edip gelýär. Azatlyk radiosyna türkmen güýje daralarynyň raýatlaryň şahsy telefonlaryny barlaýanlygy barada ozal hem maglumatlar gelip gowuşupdy. Geçen ýylyň mart aýyna ýurduň Daşuly welaýatyna polisiýa urluklary büdjet işgärleriniň, hususan bilim terbiýeçilik edaralarynyň işgärleriniň mobil telefonlaryny köpçülikleýin ýygnap barlapdy. Ýurt içinden habarlaşan habarçylaryň we çeşmeleriň maglumatlaryna görä, häkimiýetler raýatlaryň telefon aragatlaşygyny we internetdäki hereketlerini çäklendirmek boýunça dürli çäreleri görýär. Azatlyk radiosynyň şu ýylyň ýanwar aýynda geçiren deriňeglerine görä, Türkmen hökümetine ýakyn çeşmeler ýurt raýatlaryny internetde ýygyrlamak üçin häkimiýetleriň täze tehnologiýalar ulgamyna iş alyp barýan nemis kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk edýänligi barada güýçli alamatlaryň bardygyny habar beripdi. Ýurtdan gelip gowuşýan maglumatlary görä şu ýylyň başyndan bäri Türkmenistanda häkimiýetler raýatlaryň internet el ýeterligini çäklendirmek boýunça hassa berk çäreleri gördüler. Ýanwaryň ortalaryny Türkmenistanda VPN tilsimleriniň işi baglanyny Google Play tilsimi dolup petiklenipdi. Ondan ozal dekabr aýyna häkimiýetler garaşsyz habar çeşmeleriniň online platformalaryna tesbir galdyrýan adamlary ýygyrlamak boýunça berk çäreleri gördüler. Ýanwaryň aýagyna tehnologiýa habarlaryny çap edýän halkara neşir 2 hepdeniň dowamyna ýurtdan VPN gözleýän adamlaryň sanynyň 6 artanyny habar berdi. Galbertede Türkmenistan adam hukuklaryny degişli halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasyndaky izah orunlary eýelep gelýär. Düýbi Parisde ýerleşen Terhetsiz reportyorlar guramasy 2019-njy ýylda dünýädäki metbuat azatlygynyň ýagdaýy boýunça ýaradan hasabatyna Türkmenistan iň soňky oruny eýeledi. Şol bir wagtyň özünde Azatlyk radiosy mundan ozal daşary ýurda çykmagy isleýän türkmenistanlaryň häkimiýetler tarapyndan ýolunyň baglanýanyny barada ençemegedek habar beripdi. Ýurt resmiýetleri bu habarlar boýunça resmi beýanat bilen çykyş etmeýär.